Türkmenabadda 27-nji mektebiň uçurmy Kemran Meftiýew öz janyna kastetdi diýip Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Neşriň çeşmelerine görä ýaş oglan özüni 23-nji ýylda bir köp gatly binadan aşağı goklapdyr. Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz iki çeşmesi bu maglumaty tasdiklady. Neşriň habaryna görä Kemran maýyplygy bolan ejesi bilen bilelikde ýaşaýardy we maşgala ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Azatlygyň bir çeşmesine görä Kemran Türkmenabadyň ýürütülüşdirilen 27-nji orta mektebini tamamlapdyr. Bu waka 23-nji ýylda Türkmenabadyň Gagarin etrapçysyna bolt diýip çeşme aýdýar. Ol 9 gatly jaýdan özüni zyňny we ýok bolt diýip maglumatynyň üstüne ýetirýär. Tanışlarynyň sözlerine görä Kemran saglyk ýagdaýlary sebäpli harbugulukdan bir ýyl möhlet bilen galdyrylypdyr. Maşgala agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Bu ýaş oglan gazanç etmek üçin iş gözleýärdi. Mektep uçurumynyň öz janyna kastetmeginiň mümkin bolan anyk sebäpleri barada başga jekmejeklik eli ýeterli däl. Ýöne Türkmen Nokot News neşriniň hem de Azatlygyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä maşgala agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Ýaş oglunyň tanışlary onu akylly oglan häsiýetlendirýärler we 11-nji synapy şu ýyl tamamlandygyny aýdýarlar. Çeşmeniň sözlerine görä ejeli oguldyň döwlet kömek puly bilen güni görmäge tinanşýan ekeni. Paçygaly wakadan ozal Kemran ýerli kafelerde ofiçant hökmüne işlemek üçin iş gözläpdir. Ýöne onuň iş gözlegleri netijesi tamamlanypdyr. Azatlyk radiosynyň ikinji çeşmesi Kemranyň 5 gatly jaýdan özüni oklap öz janyna kastedenini aýdýar. Vertede ikinci çeşme sebitde öz-özünü helakleýänleriň sanynyň artýanlygy barada habarlaryň bardygyny aýdýar. Ol bu maglumatlar boýunça statistika ugrundan işleýän bir tanışyna salgylanýar. Türkmenistanyň hökümeti jinaýatçylyk hadiseleri barada statistika maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda yaramazlaşýan ykdysady krizisiň arasyna sosial problemlaryň barha ýetileşýänligini, ogurluk, talaňçylyk ýaly jinaýatlaryň köpelýänligini habar berýär. Ýöne hökümet resmiýetleri dolandyryp bolmaýan sosial problemalary ýokarlanýan jinaýatçylyk hadiselerini ýurdun ykdysady krizisi bilen ýa-da ýurtdaky syýasy atmosfera bilen ilteşdirmeýärler. Muňa derek resmiýetler şeýle hadiseler boýunça raýatlaryň maşgala ýagdaýlaryny we beýleki faktorlar bahan edýärler. 1-nji ýylda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňeldilen mejlisinde raýatlaryň öz-özüni helaklemegi ýaly ýagdaýlaryň psihiki bozulmalar, spirtli içkiler, psihotrop maddalar, raýatlaryň maşgala ýagdaýlary ýaly faktorlaryň täsirinden döreýänligi barada maslahat edildi. Ýöne raýatlaryň durmuş goragsyzlygynyň ýurtda giň ýaýran işsizligiň ykdysady kynçylyklaryň bu ýagdaý bilen mümkin bolan ara baglanyşygy agdalmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly künjeklerine käbir mektep uçurumlarynyň öz-özüni helaklemegi ýaly ýagdaýlary boýunça mundan odalam habar berdi. Bu ýagdaýlar synçylary görä kämillik ýaşyna ýetmedik ýetginjeklere mekteplerde berilýän bilim terbiýanyň hili, ýaş ýetginjeklere ahlak we durmuş gymmatlyklarynyň öwredilmegi, olaryň durmuşa taýýarlanylmagy, galy bertede raýatyň zähmet we durmuş goraglylygy, ykdysady problemler boýunça çynlyky sorawlar döredýär. Şeýle-de bu problemlere döwletiň çözügi tapmak islegine, ukyýyna we mümkinçiliklerine üns çekýär.